Öňem bir gezek bir adam paçaň ýanyna baryp, "Şah, men şeýle bir ütköşgä döwrünüm, şoňa seredip bir baha beriň" diýipdir. Onu paça da görkez diýipdir. Ýa-ni adam bir eline iňňäni alypdyr, bir eline de sapag alyp, şeýle aralykdan sapag zyňyp iňňäni deşiginden geçirmän başarypdyr. Muny gören paça nökerlerine aýdypdyr. "Baryň bul adamy 100 tylla beriň, ýyzyndanam 100 gam suruň" diýipdir. Muny diňläp duran wezirim geň alyp, "Şahym, men şu 100 gam surmaly, mene düşünmedim" diýip sonra öpdir. Onu paça aýdypdyr. "Dogry, azap edipdir, öwrenipdir, hiç kim edip bilmeýän zady. Oň üçin syla hökmünde 100 tylla hökma suratda ber. Ýöne hiç birerde ulanyp bolmajak bir peýdasyz bir zatlary öwrenmäge wagtyny sarf eden üçinem 100 gamçy hökman beriň" diýipdir. Netijäni özüň çykar. Öňe bir paýhasly bir adam öz ýaşaýan şäheriniň daşraqdy bir şäherde muallim bolup işlär eken. Öýnäklere pul uratjak bolup bir täziri haýyş edýär, täzirim ýok, äkidip berjek gelýär. Şonda ýanky muallim muňa bir teklip berýär. "Eger sen şu 100 tyllany äkidip berseň, şu 100 tylladan özüň näçe isteseň, şonu men geldim eltip beräý" diýip teklip berýär. Täzirim muňa razylaşýar da onu hata ýazyp berdiýär. "Baramsoň gelin dawa etmesin men bilen" diýip hat ýazdyryar. Ýanky paýhasly muallimim hat ýazýar. "Mehriban aýalym, bu täzir sana 100 tylladan özü näçe istese, şonçasyny berer" diýip. Ona täzir ýanky hata malýady, muň gelin tapyp baryp hat berýär, ýyzyndan bir tylla uzadýarna ýollaşyň 100 tylla uratdy, özüň näçe isteseň şonçasyny beräý diýdi. Ona ýanky gelinim hata okap görýärdi. Sonra berýär täzire. "Sen özüňe näçe istedin?" diýip. "Ola men özüme 99 isledim" diýär. "Onda sen maňa 99 tylla bermeliýär." Ýanky adalet talap edip goýup başlaýan ýerde sen näme üçin beýtdiň, hatda ýazyk dura diýip. Ola meni ýanky gelinim düşünürýär, "Ene täzir, menem sana adalet aýdýan" diýip. Hatda ýazyk dura ahry. Bu täzir özü näçe islese, şonçasyny berer diýipdi. Diýmek sen 100 tylladan 99 tyllany özüň isleýän bolsaň, 99 tyllany maňa bermeli bolýan diýip, ýa-ni 99 tyllasyny alyp galýar. Netijänem özüň çykar. Öňe bir gezek eşek bilen gaplan jedel edipdirler. Eşeğe otuň reňkine göýük diýipdir, gaplan otuň reňkine ýaşyl diýipdir. Bulan jedeller ören uzağa çekipdir. Eň soňunda eşek jedeliň soňuna kop goýmak üçin ýolbarsyň ýanyna barmak teklip berdi. Bular ýolbarsyň ýanyna barp ýolbarsy diýipdirler. Biziň aramyzda jedel ýüze çykdy. Eşeğe otuň reňkine göýük diýenligini, gaplan otuň reňkine ýaşyl diýenligini aýdypdyrlar. Şonda eşek özüninkini dogry etmek üçin ýolbars, ýöne otuň renk hakykatdan göýük dämi diýip özüninkini tutdy. Onda ýolbarsam hawa otuň renki göýük diýipdir. Eşek muňa begenip ýolbarsyn gaplan jezalandyrmagy talap edipdir. Ýolbarsam gaplan jeza hökmünde 5 ýyllap agzyny açmalýar bolar diýip gaplan jeza berdi. Eşek muňa begenip gidipdir. Gaplan ýolbarsyň sorapdyr. Ýöne ýolbars, hakykatdan otuň renki ýaşyl wagty sen näme üçin meni jezalandyrýan diýip sorapdyr. Ýolbarsam aýdypdyr: "Men sana jeza bermegiň hiç ýyly otuň renki bilen bagly ýeri ýok. Men sana sen ýal akylly haýwanyň eşek bilen jedel edýänligi üçin jeza berdim" diýipdir. Durmuşda edil şeýle, näçe suwutnama getirip suwut etmegi garamazdan olar özüninkini dogry-dogry nykap durýan adamlar bar. Netijäni özüň çykar. Öňe bir ýolbars agazyň aşagyny uklap ýatan eken, muňa aşagyny alakalan hini bar eken. Ýanky bir alaka hininden çykýardy, ýolbarsy oýarýar. Ýolbarsam gahary bu alakany tutýar. Şonda alaka ýolbarsy ýalvarmaga başlaýar. "Ýolbars, meni goýber, hiç zat etme. Meňem sana bir kömegim beger, men sana hökman kömek ederim." Şonda ýanky ýolbars gülýärde alakany goýberip, "Sen ýaly ejri janlar maňa näme kömek edip bilsin" diýip gowy etmesi edýär. Son günlerde bir gün bu ýolbarsy awçylar tutýarlar. Zapata etmek üçin bir kapasaň içine salyp dank goýarlar. Ýolbarsam ýygyrýa bar sesi bilen haýwanyň kömegi çağırýar. Ýöne bir haýwanyň kömegi gelen wagtda haýwanyň özleri awçylary tutulmakdan gorkýarlar. Şonda ýanky alaka
bir unaşan gelýärdi, kapasasyny giyirip, yol borsy daňa bolduran ýükli gemir ýa. Şey diýem, yol borsy kapasadan, awçylardan halas edýär. Sonra allaka yol borsy diýär. Gördüňmi yol borsy? Men sana hukman kömek ederim diýdim diýär. Olin yol borsam başly, sen ýaly eziz janlar, men ýaly güýçli janlary kömek edip bileroýdyp, hiç pikir edemokdum diýip ötünç soraýar. Durmuşda da şeýle. Käbir adamlar beýle pür adamlary ejid görüp bu ýetmezçilik edýärler. Kömegi deňmez pikir edýärler. Ýöne aslynda bolýan her adamyň öz başaryna bolýar. Şol başaryna bilenem beýle pür adamlary kömegi deňmez. Netijede özüň çykar. Öňe bir peýgamberden sorapdyrlar. Biziň ýetjek bolýan menzilimiz wajypmy ýa-da şol menzile ýetmek üçin geçjek bolýan ýolumyz diýip. Onda peýgamber şol menzile ýetmek üçin geçjek bolýan ýoluňyzda size ýoldaş boljak adam wajyp diýip jogap berdi. Netijeni özüň çykar. Öňe bir näçe haýwan samolyotda uçup barýan ekenler. Köpçülik bolan soň bular goýaklaşyp betçilik edipdirler bolýan, ýol borsam bulara duýdurşýardyr. Şundan beýlek haýsyňyz goýaklaşyp betçilik etseňiz samolyotdan aşağı zyňar netdir. Muňa garamazdan garga bilen towşan ýene de betçilik edipdirler. Onda ýol borsam bular kisem alyp samolyotdan aşağı zyňk goýberdir. Howada gaýyp barýar kalar towşan garga ýüzlenýär. Garga men näme etsemkem? Garga da ganatyň aç diýip jogap berýär. Towşanam aýdýar men ganatym ýok diýär. Onda garga da ganatyň ýok bolsa başda näme üçin betçilik etdiň diýip özü uçup gidýär. Durmuşda da käbir adamlar towşan ýaly. Soňundan ýüze çykjak meseleler barada pikirlenmän hereket edýärler. Netijeli özüň çykar. Öňe günün zordan görüp gören bir pukara adam peýgamberyň ýanyna baryp, "Peýgamberim, men bir goňşuýym bar. Lotereýa alyp öý goş edinli, jaýyn täzeledi, maşin edinli, garaz bir guruplanyp gitdi. Näme üçin Hudaý oňa berýärdi, maňa beren okka. Oň menden näme artykmaçlyk waka" diýip nalapdyr. Onda peýgamberim "Senem guruplanmak üçin lotereýa bir satyn alla" diýip jogap beripdir. Durmuşda da käbir adamlar şeýle, hiç il hereket etmän belli bir derejeye yetmek isteýärler. Netijeli özüň çykar. Öňe bir ýaşygyt bir ýaşlygyň gaharyny getirjek bolup her hil kemsizlikler aýdýar bolýar, ýaşlygyň hiç il gahary gelenok diýär. Onda ýaşlygy sorapdyr. "Ýaşly, näme üçin gaharyň gelenok?" Ýaşly muňa soraýar. "Eger sen birine sowgat bersen, olam sen sowgatyny kabul etmese, sowgat kimde galar?" Ýaşydym, elbetde sowgat beren adamda galar diýip jogap berdi. Onda ýaşly gahar bilen şeýle, "Sen ony berjek bolýan, menem kabul edemok. Şoň üçin gahar sen özüňde galýar" diýip ýylyrypdyr. Netijeni özüň çykar. Ömer paça bar eken. Paça bir gün saçyn alyr gotyka, ýa-da dillekçi bilmän sakarna ýetene boýnuny kesýär bolýan, paçanyň boýnuny anap başlaýar. Adamlar näme etseler barıp bir wezirini aýdyp berýärler. Wezirim akylly wezirler bar eken. Wezirim aýtdy, "Ýok, hemme zat gowluga diýe bolmasy ýaly boldy diýe hiç bolmam" diýär. Adamlaryň barıp paça aýdyp berýärler. "Sen wezirim şey diýdi aýdyp berdik bolýar." Alam paça da gahar gelýär, näme sowluk boýnuny ganakypdy. "Baryň şu wezirimden nanatyň" diýip zynanatdyr wezir. Wezirim işsat bolmadyk ýaly, "Ýa hemme zat gowluga bolmasy ýaly boldy" diýip ýene de şo sözlerini aýtdylar, zynany giyirýär. Onuň öňlerine kepdi, paça awa gitdi adat boýunça, ýöne bu gezek wezirden nany bolsa özü gitdi. Ana şu tokoýdaky ýerli bir halk bar eken, onuň şolaryň däwe boýunça bir adam gurban etmeli bolýar etdir. Paça da aweden gün şowuna düşýär. Onuň ýankylar paçany alyp tutýarlar-da, alyp gidýärler gurban etmeli. Ýanky ýerli halkyň bir nemesi bar eken, baş tutanlary ýanky paçany görýärdi, boýnundaky şyramy görüp, "Bu diýär bütün adam däl, bize bolmaýa gabat gelen o gurban kesmäni äkidin diýär, bütün adam tapyp gelin" diýip goýberýär. Paça hayran alyp gitdiýär, gün barşyna zynnana barýar weziriň ýanyna. Ötünç sorap başlaýar, "Bagyşla men diýär, seni zynnana uklapdy, ýalňyşypdyr diýär, men ötünç soraýan senden."
Oğlum ötünç sorama paçam diýär. Sen diýär men zynnan atyp gowy etdiň diýär. Gowluga bolla zynnany goýur açanyň men. Paçam wahar ele sen ýykdyň ay meni hemme zat gowluga diýip indi bu zynnan oturmagyň nämetini gowluk görýär men düşünem oklay diýär ulen. Eger sen men zynnan atmadyk bolsaň diýär men sen bilen bile giderdim. Kesigiň bar diýip seni goýbererlerdi, meni gurban ederdiler şol diýär. Netijene mödüm çykar. Ömür paça var eken bir gedem öz diýerli bir hilik öwünmän gowur ýani eken öz häsiýet boýunça. Veziriniň ýany şo mudam öwünüp berdi ýa-da bir gedegem öwünmäge zat tapman bir pişik alyp şol pişige menniýe hemme sen zadymy etdirip bilerni seret bir açykmaň wagt berdi vezirine. Men şu pişige diýen zadymy ederýär etjek diýär. O Onuň wezirim bor paçakym göreldi. Onuň aýbyr epes wagt geçýär bolýan onuň wezirini ýanyna çagyrýar. Ýanky görkezmeler diýen etdirilýär pişige. Wezirim bilwati näçin çagyrany öňüne taýýarlyk bar ýa. Onuň ýanky pişige paça aýtdy. Bök diýse bökge, otur diýse oturýar, tans oýna diýse tans oýnaýar. Diýen zadyny edip durdy. Näme diýse etdi hakykatdan ol. Sözüne şo derece düşünýär edipdir da. Onuň tans oýnadyp şeýdi pereket etdirip oturýa, wezirim elinden bir sıçan alyp zynk goýberýär ýere. Ýanky pişik diýen edip duran ýerden sıçanyňdan algaýar da hemme zat taşlap. Paça hayran aly, näme etdiň boldy bu diýär. Wezirim aýtdy, paçahym diýär. Olýa astyna dolandy diýär. Netijene mödüm çykar. Düşündüňmi ýa-da? Näme? Öňe bir balykçy bir adam suwdan esip barýardy, gaýykdy. No. Gaýygyny krokläp gidip barýar bolýan, ýanky adam işe golup barýar diýdi, gaýygy bilen. Soňra baýça aýtdy, gaýrat et biraz çaltyrak durar, men işe ýetişmelik barýaka. Şey diýip barşyna ýanky kroklar, krok suwdan çykan wagty krokda ýazylar ýa. Bir krokda owada detip dur. Hofçanda, bir krokda da rahmet çekip dur. Ýanky ýazgylary goýady, olardan balyçydan sonra kroklar barýar. Düşünmedim näçin ýazdyň bu hatlary diýär. Olam ýadymdan çykmasyn şu hatlary diýdim diýär. Hayran alyr. Bolýa düşünükli rahmet çekdi ýaryň diýär. Rahmet çekmeli mükmel okman gerek wagt diýär. Wada etdiğim ben şeýle düşünmedim diýär. Ýokman hemme kim wada etmek ýokman näle diýär. Wada etmeseler bolýar adamlar diýär. Olam şey diýär bolýan göni. Duran ýerinden wada etdik duran kurowny suwdan çykaryp saklaýardy. Diňe rahmet çekdik duran bilen kuroklap başlaýar. Kuroklaýar bolýan ýanky gaýyklary duran ýerine pırlap dur, hiç öňe gideno. Tamam aýtdy. Indi biz ya ibadet etmedik bolýan ya. Yani ibadet et kurup aýerdik bolýan, duran ýer bizde pırlap başladyk. Yani öňe gitmek üçin bize diýär, ikisi bilen bile kuruplamak zerur diýär. Şunu kofen. Netijanym çykar. Öňe bir haramzady hökümdar bar eken. Ana muňun bagy bar diýär giden şunýar. Bir gün baga seýlede inip bagda aýlap görkä, bagwan görýär, bagwan ýanynda aýaly bile işläp berler diýär. Seretdi awlyn bagwan aýaly şeýle bir owadan ýa owadan söz ýok. Şeýle bir owadan mara näme diýär da durşma. O göze gitdi. Haramzady da. Ene ertesi gün çykýardy, bagwan aýtdy, bar sen ýa plan baglaryň ýa nahallaryň görüp gel baglara wagt geldi. Nahal täze ýene de oturdy. Lükmüni bahana öyle uğratıp koyuyor. Özüm bağdı, ayalı öyle var ya. Onu yak bağwan ayalı aýtdy. Bar senin diye şu bağa girýän bir ýerde kapy bolsa diye hemmesini ýakyp çykdy. Bir ýerde de açyk kapy barmasyn diye. Yak bağwan ayalyň bile oturda näme çek bolýar. Ýam gara niýetli geldi düşündi da. Ulan gitdi hemme kapylar ýapyp ýany gelýär, aýtdy, "Hökümdarym" diýär. Hemme kapylar yaptım diye yeke cevap yapıp bilmedim diye. Yani hukumda vakarıyla neyle oluyor o yapılmayacak kapı var şu vardı diye. Var ya ama 4-5 tane kapı var diye. Kayısı kapı yapıp bilmedim diye sonra ya olayım. Yankı bağvan ayağına etti ya.
Allah Teala'nın görüp duran kapısını yapıp bilmedim diye. Neticene mördün çıkar.